Ýedilenji jelese Aga Mehdi açyklamaklyk hakynda. Bu jelesede mowzugymyz bolsa şol Haýatul Kulub diýen kitabyň hakynda ikilenji jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, şol geçenki jelesede söz berişim ýalak nobat gelip ýetdi şol Haýatul Kulub diýen kitabyň öz içinde näme metalepler bar, näme duýgular bar, Ki gynansakda şu kitap sebäp bolupdyr 47-nji ýylda, 50 ýylda aňyrda türkmen iliň bir ulakan bir agzalalyga düşüpdi barahym bir ulakan bir yhtylafa sebäp bolan kitap. Şoň içinde näme mesailler bar, näme duýgular musulman doganlarym? Men size şony başardym aýdyp bereýin. Elbetde bir zat bar, bir aýdylýan gürrüň bar-da, hop, aman Allah ony diýýär-de, bäzi şony aýdaly bar şu wagt çenli. Aýdyljak gürrüň bar-da. Bir zat bir bolup geçen gürrüň diýýär-de. 50 ýyldan aňyrda bir zat bolupdyr. Biri bir zat ýalňyşypdyr. Ýalňyşypdyr, soňram şol ýalňyşyny öz emeli suratynda jobranyny edipdir başardygyna görä. Çyn Henefi mezhebiniň bilen şägirtleri jamaat tälim beripdir. Şeýle bir şägirtler tälim beripdir ki, özünden şu Henefi mezhep dogry şol bişirilip duran nahar, teýýarjak nahar, şundan çykmaň diýip tabşyryp-tabşyryp giden ulamalar bar. Hop, sen indi şu gürrüňi goýdursyň etseň bolmaýarmy diýip bir aýdylýan gürrüň bar. Goýdursyň etseň boljak ki. Haçan? Eger şo gürrüň şo zady goýdursyn ilden bolsa. Emma gynansak-da, şol tagsyrdan, şol merhumdan galan gaçanlar bar, türkmen il arasynda has ol Mekgeden, Medineden beýlen şeýlen manahym hulasa okyp gelenler bar ýa okydyp gelenler bar, şol etigatdan, şol düzgünden mütäessir bolup, häzir güne çenlim şol Haýatul Kulubyň içindäki galat zatlary, Henefi mezhebe ters zatlary, ummat yslama ters zatlary we belki külli ehli sünnet we jemaata ters zatlary Türkmen il arasynda ýaýratjak bolup berenma. Ýani diýseň bolsa muguranakda. Aradan gyl geçenak. Eýni şu kitabyň içindäki bar zatlar ki şol wagtda yhtylafa sebäp bolupdyr. Şony ýamaşjadan türkmeniň arasynda bir Henefi mezhebiň donuny geýip, özüni il arasynda Henefi mezhep men diýip kök edip, şony ýaýratjak bolup bereli gynansakda. Otam şu taýdan şony ýamaşjan dördünekläp gawdan gaw musulman doganlarym, men size aýdyp bermek maňa bir ulakan bir wezipe boldy şu musulman doganlarym. Otam ýöne munda aýdaýyn ýöne Bulaň ýaňky şi türkmen il arasyndaky gezip ýören wehhabileň ýani bar ýok teleke agydalary, teleke düzgünleri fakat Haýatul Kulubdaky gelen zatda dä. Başga nagadar ha mesailler bar. O kitapdan izafa artdyrypdyrlar, izafarak bir duýgulara gelipdirler. Olar-da türkmeniň arasynda ýaýratjak bolup geldik, Allah nesip etse, indiki jeleselerde Allah nesip etse men şol size owadandan owadan aýdyp bereýin. Bir, iki, üç, dört, bir başyndan sanap bereýin. Çat çyn Henefi mezhebe görä boljak adamla öz tarapy mukabylyny tanysynda. Öz garşysynda duran adam tanysynda şu Henefi mezhepmi ýa Henefi mezhep däldigini inşallah taala belli bolsun inşallah taala. Şo daýy musulman doganlarym ýani ýatjak bolýanym men bir yhtilaf oklamaň ýyly däl. Emma gynansak-da Henefi mezhebiň tersinde düzgünde ters Yhtilaf okajak bolup berelle bar. Yhtilaf oklaýanlar bar. Biziň gül ýalyk jawan oglanlarymyz jamaat teblige gidip gidende, gidip gelenlerinde şony jamaat tebligiň düzgüninden, kendi himmetiniň düzgünine görä küllen azaşdyryp bar, ahim başga bir sürgüne salmaklary bar. Nagadar ha metjitler boşady şulaň ellerinden. Şu wehhabileň ellerinden nagadar ha metjitler boşady. Nagadar ha jawan oglanlar ýeke bar ahim dogruja Henefi mezhebiň düzgünine görä jamaat teblige gidip gelýärdi, biziň küllen elimizden çykyp gitdi gynansak musulman dogan. Nagadar ha zerbeler ählisi şulaň üstünden iýgili ki gynansak da bar ahim ony her bir adam bu suratynda kän habary ýok. Hatda üç talagyň üstüne, üç talagyň hakyny inşallah jüdägene bir gürrüň bererin. Üç talak ýeke dört mezhepde bir adam üç talagy juda-juda aýtsyn, ýa Hudaý saklasyn hemmesini bir aýtsyn, şu üç, dört mezhepde şol küllen talak bolýar diýip barha aýdylýar. Gynansak-da Aga Mehdiň barahym ynam eden öz men şo mukallady diýen adamy biz özümiz näçe bilen deň urdurdyk-da. Şola gynansak-da, hawa, Henefi mezhebe beý diýe, na, emma diýe, Pygamberiň hadysy beý diýe diýip bara Hudaý saklasyn şu suratynda fetwa beripdi barahym il arasynda şu zatlar ýoňuşjak bolup bererler. Hop baraýly inälekem şi Haýatul Kulub diýen kitap meň elimde. Awal başdan onda kyn musulmanyň 23-nji sefesinde we 26-njy sefesinde we 17-nji sefesinde. Ştada bir ulakan bir bähs getiripdir. Ýaňky öwülýalar çagyrmalymy ýa çagyrmaly dälmi? Biz-de çagyrmaly däl diýýär. Oň üçin gürrüň ýok. Muň hakyny men gürrüň bermek hem gerek däl. Men şeýle gygyryp beren zadym. Diňe Hudaýa sygynmaly. Nahaýat Henefi mezhebinde aýdajak bolsaň, ýa Allah öwülýalaryň hormatyna Pygamberleň hormatyna, şehidiň hormatyna dogaňy kabul et diýip aýtýarsyň. Ondan aňyrdaky öwlüýalary bir çagyraýly, ýa pylan ýetişe bor diýeli, muňa-da tewessül lakaýly, beýle bir zat ýani hümmet etme musulman dogan ýok zat ýani. Hop, şolara näme fetwa berilýär? Hop, muhtelif fetwa berilýär. Gumrahy diýilýär, etýän işiň şirk diýilýär, dogry däl diýilýär, hata diýilýär. Hiç wagt emma tarap mukabylymyza şo bir aňyr başa baran bolmasa Hudaý saklasyn, oňa biz muşrik diýip fetwa bermeýäris. Oňa bar kafir diýip-de fetwa bermeýäs. Emma gynansak-da, şu Haýatul Kulub diýen kitabyň inälekem on ýedinji sefesinde, 26-njy sefesinde, 23-nji sefesinde eneme sefelerde şol bir am musulmanlar ki, öwlüýalar çagyryp gelip ýerler. Ýa ol bir ahun bollar ki, ylmyr kamyl bolmany, şeýle bir zat towjih etjek bolup, milletiň madam şonuň duýgusyna berjek bolup ýerler, şol adamlary külden syrahatyn sada huwa dinul müşrikin fi kulli zaman diýýär. Bu dogry diýýär, şo diýýär, müşrikleň dini diýip bara Hudaý saklasyn, şu suratynda aýdypdyr. Ünälikem soň bu taýda ünälikem getirýär, Wa ma kana şirkul müşrikin illa at-taqarrub bi awliya we duahim fi riha min dunillah. Dogruja şol adamlara müşrik diýip aýtmaklyklary we kafir diýip aýtmaklyklary şu Hanefi mezhepde ýok zat. Beýle bir duýgy, etikat ki öwlüýalar bir çagyraýly, oň dogry däldigine gürrüň ýok. Emma bu meseläniň üstünde biz musulman, umumy musulman doganlarymyzy hiç wagtda tekfir etmeýäris, kafir diýmeýäris, müşrik diýmeýäris. Emma gynansak-da şu günki şunda diýip biýärler. Şu ýanky şebekalar bar, şebeke haýy, kemana keleme diýe falan diýe. Olar gowuryp berler eken. Olaryň haýygatyndan marahym habary ýok adamlar eken. Oň hakynda men marahym açyk aýdaýyn musulman dogan. Şolaryň içinde gatym garym. Hanefi mezhebe göräki däl. Dört mezhebe görä-de içinde has-has ulamalar bar. Emma umumy suratynda şolar-da gynansak-da şu sürgünde gezip ýerler ki, nauzubilla öz tarap mukabylynda näme diýerler? Müşrik diýip aýtmakdyr. Geleýli inälekem 38-nji sefesinde. Ibn Arabi diýip biri geçigli sofulykda, sofy jamaatda bir baş bolup geçen adam. Gynansak-da muhakkyk Hanefi mezhebiň ulamalarynyň aýdan kemine aýtjak bolýan. Gynansak-da şo Hudaýyň bendesine ýok-ýok kitaplary ýazyp nisbet beripdirler. Ýani şoň ýazan zady däl diýip aýtýar muhakkyk ulamalar. Ýalandan şo ýazdy diýip, olam şo kitaplara ynanyp, nägadar Hanefi mezhebiň öz ulamalary-da şoňa fetwaýy kufr beripdirler. Kafir diýipdirler Hudaý saklasyn. Emma muhakkyk Hanefi mezhebiň ulamalary ez jümle Allama Şami rahmetullahi aleý şoňa şoň hakynda aýdylýan gürrüňleri kabul etmäni, şu-da Allah Tagalaň welilerinden bir weli diýip aýtdy musulman dogan. Om gynansak-da şular näme etýärler? Şular dogruja baran gelip şeýle bir adamlara kafir diýip aýtmak. Dykgat ediň o-da Ibn Teými rahmetullahi aleýhiň-de öz hakynda şu wagt Ibn Teými rahimehullahny biz hiç wagt kafir diýmeýäris. Emma şu ehli sünnüň özünden, dört mezhebiň özünden ulakan ulamalar bar. Şoňa nauzubilla kafir diýipdirle. Näme diýip? Şol Ibn Teýmiýe rahimehullah hakynda ýok ýok kitaplar ýazylypdyr, ýazylypdyr, ýazylypdyr. Bu-da ýaýrapdyr. Ine şoňa özi ýazypdyrmy ýa ýazmapdyr ta belli bolýança ulamalar şol kitaplaryny tahkyk edip, oň fetwaýy kofryn kafirligini berip dünýeden gidipdirler. Emma muhakkyk Hanefi mezhebiň ulamalary näme diýýärler? Şoňa Şeýhul Islam diýýärler. Ýalňyşy-da bar diýýärler. Köpden köp bar hem dogry zatlary bar. Teferrudaty bar. Ol okan alymlaryň biri hiç wagtda biz Ibn Teýmiýe rahimehullah hakynda-da şu purum fetwaýy kufr bermeýäris. Kafir diýmeýäris. Eý suratynda Putada bar Baýzy Bestami rahmetullahi aleýh bolsun, haýsy bir sofyň hakynda bolsun, haýsy bir kefi aýdypdyr, awala mümkin bolsa te'wil edilýär. Mümkin däl bolsa näme diýilýär? Öz ýazany nädir? Öz ýazany näder? Ehtiramyň kenara goýulýar. Ony tebiýet edilmeýär. Emma nauzubilla olara Kafir ýa şon ýaly gata hem fetwa hem berilmeýär musulman doganlar. Geleýli Haýatul Kulubyň öz gürrüňine. Nälekim ştada 41-nji sefesinde ejma diýip bir mesele bar. Ähli sünnet we jemaatda 4 däne asyl bar. Kuran bar, hadis bar, ejma bar, kyýas bar. Şu ejma delilleň biri şi. Wagtyky ummat yslamyň içinde haman şo tarawan hakynda da tarawan hakynda. Räýler şo şo zamanda ahadisler muň hakynda muhtelif geligli. Biri 11, biri 3, biri 15, bir hadisde 20 muhtelif ahadisler bar. Şo zamanda tafawut raý tapylypdyr, ihtilaf tapylypdyr diýen ýaly sahabalar üýşüpdirler hemmesi bir çukura tüýküripdirler. 20 rekat diýipdirler. Amma şoňa näme diýerler? Ejma diýerler. Ýani külli ummat üýşüpdirler, bir çukura tüýküripdirler. Ejma haçan bolýar musulman doganymyz? Kurandäki bazada ijma gerekge. Hadysda syrahatan bazada ijma gerekge. Wagty ki delailler muhtelif bolýar. Bir meseläň hakynda o taýda delil bar, bu taýda delil bar, bu taýda delil bar. Delailler muhtelif bolupdy. Ulama fuka mujtehidler üýşýärler, şuňa raý bermeli, şuňa fetwa bilen fetwa berýärler, şoňa ijma diýýärler musulman doganlarym. Az jümle şu ýanky tarawany tarawanyň şu wagt 20 rekatlygy Ejma bolar musulman doganlarym. Ez jümle üç talaga üç talak diýmekdi çi düdägäni aýtsyn, çi barahym hemmen bir aýtsyn, şu mesele musulmanlaryň ejma bolagly. Şi ejma bolan meselä gelip bu günki gün hiç kimiň haky ýok gelip şoň hakynda nezer bermeklige, meger ki ýamaşjadan ulamaly üýşüp alem jahandan şol Jetdede üýşmeleri bar, şoň barahym başga ýerde üýşmeleri bar, üýşüp düdägände bir zat üýtgetele ol aýra bir gürrüň. Otam şular gynansak-da, şu Haýatul Kulubyň 41-nji sefesinde Şubhetun uhra diýip bar ahim ştada ejma fakat ejma sahabamyz kabul etýär diýipdir. Ejma, ejma sahabany kabul edýär. Galan ejmalar diýip bizi kabul etmeýär diýip. Gynansak-da şu wagt şi türkmen iliň arasynda. Aga Mehdiň ynam eden ahun mollalary şular-da eýne şu meselede bar ahyn şu suratynda. Asam bular kesin ejma sahabany kabul eden diýseň boljak. Ejma sahabany kabul eden diýseň. Şon tarawa 20 rekatlygyny ejma bilen ollar. O bir jelesede öz jozalaryny okyp berdim dämi? Öz jozalaryny okyp berdim. Inäle kem. Şu jozba inäle musulman doganlarym. Ştada du. Şu jozbaň özünde syrahatan ýazgyldu. Ki tarawa 8 rekat bar ahyn pygamberiň sünnetine mutabyk diýipdir. Onuň üçin oturşaňda bular biz ejmany kabul etýär diýýär. Dili bilen aýtýar musulman dogan. Emma hakykatynda kabul etmeýär. Eger şu ejmany kabul etýän bolsa, näme diýip tarawany 20 rekat diýmeli? Näme gidip öz hüjresiniň adyna jozba gurmaly? We oňa hiç bir inkar etmeli-dä. Men şahsan şoň özümiň gürrüňdeş bolamda-da batdy barahym, muny men barahym kabul edemok-da diýmedi. Aý men şu heleýlere aýtdym diýip şony ýeňil ýer tawýa, ýa şägirtlerim ýazypdyr diýip tawýa. Şula gynansak-da ejma sahabany-da kabul edenok. Ondan bärdäki ejma iki, üç talagyň hakynda bolupdyr ahym. O-da aslynda şu sahabalaryň hakynyň arasynda bolgan zat. Ondan bärde dört mezhep şoňa bir çukur tüýküripdirler. Gynansak-da şu meselede şula ejmany kabul etmeýärler. Bu-da şoň biri. Aýtjak bolýanym, Dogry şu 40 ýyldan ýylky çap bolupdyr, pahş bolupdyr. Emma şu duýgular gynansak-da, şu gün künşi näme edip ýaly şu forum üýtgedip ketdi. Hop bu jelesede gürrüňi şu takinçe bolar edeýli. Rabbim Allah ta towfik bersin inşallah. Indiki jelesede Haýatul Kulub diýen kitabyň içinde näme näme gürrüňler bar, galanyny Allahdan nesip etse inşallah men size aýdyp bererin. Elbetde gürrüň töketmäkäm bir nokta men ýadap edeýin, ýaňy Gürrüň başynda Mekge-Medinede okyp gelenler diýdim-dä, ýa okydyp gelenler bar diýdim. Şo duýgulary ýörtjek bolup ýa diýip aýtdym. Musulman doganym dykgat ediň, meň menzurym bu kepdem bu däl ki, her kim Mekge-Medinede okaýanda şeýle bir duýgy bilen öwrüp gelýän bolsun. Nauzubilla bir hakyky wehhabiýeti milletiň arasynda paş etjek bolýan bolsun. Şeýle bir teleke sürüleri orta getirýän bolsun. Ýok musulman doganym, şu öz şährimizde-de öz dost oglanym bar. Mekge Medine okyp gelen, emma onda öýle bir duýgy men şo eşdemakdym, göremakdym, belki şolaň alyp barýan ýoluny, şo wehhabileň alyp barýan ýoluny, mezhebe durmaýanlygyny we şoň meňzeş zatlary kamylan red etýär musulman doganlarym. Aýtjak bolýanym, ol musulman doganlarymyň hemmesini ki, nagadarlar ki Mekge Medine okyp gelipdirler, olara bir töhmet bolup çykamasyn. Hemmesi o ýerde musulman dogan. Ýa başga-da şo Mekge Medine okyp gelen bar. Biz o bendeden-de şu wagt üçin şeýle bir zat göremzok. Emma gynansak-da, olar iki şu forum adamlary iki şeýle bir sürgünde gezip ýärler. Şuňa meňzeş onuň munuň ýaly agzap gezip ýärler we bäzden şu zat okyp gelipdirler ýa okydyp gelipdirler. Şolar gynansak-da, şeýle bir sürgüne girigli, zahyran derlewaý mezhebi hanefi, adamlar özüm hanefi mezhep kökedip, teleke-teleke akydalary milletiň arasyna ýaýratjak bolup ýörler. Allah-da towfyk inşallah galanyny indiki jilse aýdyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.